Ha, ben hatta yaktım kameramı. Ha, bilme derim. Hemen öyle. Düşse böyle dur doğru dur doğru kul ya. Bir balyk diýip ne ony? Yok yok da. Gel ya Ýöne yanıma da benim kamera, kaldır benim kamera. yanımda düşün. Haydi at deyip. Hani ağam Ee, ne deyip biraz önüm ağam şovlu olsun. Sag bol Allajan täze önüm bar. Haýyrly bereketli bolsun Allajan. Ýola şonda da bar. Ýaňy kalbasajyklar göçürip gidýän o gerekden. Ö itmesene men o. Ýanyna düş, ýanyna düş. Düştü ya düşsek dik geldi getirdim. Ine, ine, ine. Kuma düşsek dik dala den getirdim. Ine, Täze önümini Ýanyna dağıt, düş, bu ýanyna dağıt, düş. dağıt, gowy ağam, ne söz yok. Aý, bu operator hem klip de şu hem. Hem klip ha. Gözümden TikToker bolmaly etdik o zaman benim Wagtyny beren okula beretdi. Hem klip. Maňa bermez diýer soň sala. Maňa bermez Ya ağam diýer. zatına sen tap ya ağam oturup oturup. Lay Ya. Anam. Üstünde işlemeli bular. Ha da ağam. Ýadama, ýaltanma, ýok aý sen. Şundan gowdan eken o. Bet bet hani. E awaza açan gidýäs biz bizi allat. Han bäk ýylyň aýyrda Sen göreli. nur öldürer sizi awaza. Awaza gidýäs. Şu zatlaram ýanlar gidýär. Hal ýa. Ýolda oturan bir Göne o ýerde. ağam göne. Ne menden? Skladynda alyp geçer. Muňa seredem. Täze önüm. Muňa seredem. Basturma. Ya bet bet ağam. Basturma iýem, iýem ýa da. Işiňde üstünlik çörek. Sag bol. Sag bol. Allajan kän garaşdyk ýöne azap. Hadi işte başlaýan aýdymçylar gelse ösüp ösüp gidýärler. Ýanyma gelseler. Senem şolara ösüp ösüp gider. Balykdan. Aýdymdan ösdüm. Hemmesi öz ýerinde da. Allah.